Türkmenistan'ın Senegaçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzaty bolan Nestle kofe we kofe önümlerini öňürýän kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup, kofe önümçiligine ýol goýmak bilen eýýäm olaň öňürýän önümleri halkymyzyň öseni isleglerine munasyp boldy. Ýakyn geljekde bolsa bu kärhana öz haritlaryny dünýäniň dürli ýurtlaryna eksport eder. Kärhananyň umumy tutýan meýdany 3,17 hektara barabar bolup, bu ýerde döwrebap önümçilik bölümi, çiğmal we taýýar ürünler saklanýan ambarlar toplamy, ýokary innovasiýa eýerýän barlahany hemde duranyş binasy ugurdaş ýerleşenler. Kärhananyň önümçilik bölümine Italiýa, Çehiýa, Germaniýa, Gresiýa döwletlerinden getirilen kämili enjamlaryň üstüne işleňe ähli görnüşi sadaşykly ýerine ýetirilýär. Aýratynä bilimli zatlaryň biren büýük kuwatly we kämili enjamlarda işleýän işgärleň aglabasy daşary döwletlerde burdan ýürüýte okap, hakyky huner eýeleri bilen ýaşar bolmagy hasam guwanyrjydyr. Önümçiligiň çiğmali Afrika döwletlerinden hemde Günorta Amerika döwletlerinden getirilen çiğ bişmedi kofe däniçiklerdir. Daşary döwletlerden getirilen çiğmal bu bölümde ilki bilen gowurulyp, öz ýurdumyzyň tebigatyna görä, has takygy pasarlara görä tagamlaryny saýlaýarlar. Önümçilik bölüminde kofeleri iki görnüşde taýýarlanýar, hemde gaplanýar. Olary gowurulyp taýýarlanýan kofeler hemde ereýän görnüşdäki kofelerdir. Gowurulyp taýýarlanýan kofeleň häzirki başlanýyş döwründe 5 görnüşde taýýarlanyp, olary ýürüýte taýýarlanan 1 kilogramlyk owadan gaplara gaplanýar. Ereýän görnüşdäki kofeleň bolsa häzirlikçe 4 görnüşde taýýarlanyp, olary 20 gramlyk göze gelugly gaplara gaplanyp, halkymyza hödürlenýär. Kärhanada öňürleýän önümleri ýurdumyzyň we paýtagtymyza Aşgabat şäheriniň ak bazarlaryny bedep, ýurdumyzyň azyk bolçulugynyň köpelmegine öz boşluk goşan boldy. Arkadagry gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň ilatyny daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutýan ýokary hili azyk önümleriniň görnüşini artdyrmak hemde halkymyzy öz ýurdumyzda öňürleýän azyk önümler bilen dogry üpçünetmek boýunça durmuşa geçirýän beýik işlerini badarga alan bu hususy kärhananyň agdy bir işgärleriniň dürüjülükli gözlegleri netijesinde geljekde bu önümüň ýene-de täze görnüşleri öňürilip, halkymyza el ýeterli bahalardan hödürlenir. Kärhanada öňürilýän önümleri ýokary derejede gödäwçilik edýän hil barlahhanasy bolup, ol halkary ölçeklerine dogry laýyk gelýän ýürüýte guwanamалary eýedir. Bu bolsa kärhananyň öňürilýän önümleriniň diňe bir ýokary hil derejesini tasdiklamak bilen şäklenmän, eýsem bu önümleň dünýä bazaryna çykarylmagyna da giň mümkinçilikleri diýär. Geljekde Mehriban diýerimize öňürlenen kofe we kofe önümleri dünýä bazaryna hem öz muşdoklaryny artdyrar. Kärhanada 70 oly işi hunermen joşgunly zähmet çekýär. Kärhanada işgärleň zähmet çekmekleri, dyn janmaklary üçin hem amatly şertler we mümkinçilikleriň döredilmegi, ähli işleňe sadaşly we netijeli bolmagyny öpçünediýär. Kärhananyň az bir işgärleri şeýle döwrewap şertlarda zähmet çekmäge hemde ýokary hili önüm öňürmege döredilen şertler üçin gahrman arkadamyza we hormatly prezident hoşallyklaryny beýan edýärler.